Didi meger izzete din be hod Çera dur az hukm Kur'an şudi Be azadigi bude ای یک داست چرا پا به زنجیر و زندان شدی اگر نفس و شیطان تو را سرور است چرا ای برادر مسلمان شدی Eý musulmanlar diýipdir. Beterde zenanalar musulman aýal-ogullar. Bir adamyň ýüzüne sögmäň diýipdir. Ýüzi gözi ýeşer diýip aýtmaň diýipdir. Şon her bir adam sen sögüp duran adamyň-da Hezreti Adam formasyna ýüzi bar diýipdir. Ýagny her gaýsymyzyň ýüzümizde Hezreti Adamyň ýüzüniň berekedinden bar diýdigi. Ýagny sen sögüp, sen nä, şol sögüp duran adamda sögülip dur-da birine, eý ýüzi gözi ýeser diýip, şoň-da ýüzünde Hezreti Adamyň ýüzüniň berekedi bar-da. Hiç bir adamyň ýüzüne sögmäň diýipdir. Ýüzüne sögmäň diýdigi, ýüzüniň formasyna sögmäň diýdigi. Ýüzi gözi ýeser diýmäne ejazaňyz ýok diýipdir. Ynsanyň ýüzüniň hormaty bar. Ynsanyň ýüzüniň hormaty bar. Ynsanyň suratynyň ýüzüniň hormaty bar. Şäherleň içinde ýaşaýan, gije-gündiz owadanlygyny pikir edýän gelin we erkek adamlar bir çagajygy görüp, ýa bir zenanany görüp, ýa bir erkek adamy görüp, ýatsa oturan ýerinde, toýda oturan ýerinde, aýatda oturan ýerinde gerşi bilen biri-birine kakyp, oň ýüzi-gözüni gözläň diýmek Allaň ýanynda günäkärçilikdir, Hudaýyň gaharyna düşämasyn. Gelen heleýiň, gelen erkegiň, gelen çagaň ýüzi-gözüne at dakyp, biri-birine gerşini kakyp, Hudaýyň ýanynda günäkärçilik bolar etmesin. Gelen erkegiň, gören zenanaň, gören gyzyň, gören çagajygyň, gören garryň, gören jowanyň ýüzüne at dakyp durmak, Ynsanyýet, adamkarçylykdan daşgary musulman adam muny etmeden utanar. Eýesinden çekiner, Alladan çekiner. Oň gyzyny, oň ogluny, bulaň özi şeýle, bulaň hanawadasy şeýle, her biri Hudaýdan daşlykdyr, biderek zatdyr. Içdi-içgin özüniň gözüniň içi gumdan dolar. Deslap öz gözi akyp gider. Kimiň gözi gumdan dolmaýjak? Gözi guma barsa özde. Agzy dili guma garyljak dälmi näme? Ondan bärde-de Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam açyk aýdypdyr. Adamlaryň ýüzüne degmäň diýipdir. Açygrak aýdaýyn. قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إذا ضرب أحدكم فليجتنب الوجه رواه البيهقي وغيره إذا ضرب أحدكم فليجتنب الوجه وفي رواية إذا قاتل أحدكم فليجتنب الوجه Bir kafir tutup da öldürecek bolsaňyz, ýüzüne vurman öldürüň diýipdir. Bir kafir tutup şerigatyň hökmi bilen öldürmeli bolsa, ýüzüne urman öldüriň, jaý bar bolsa. Iza zaraba ahadukum falyajtanibil wejhe. Gazy emr etýär, birini urmaly bolýar. Hakim emr edýär, baş emr edýär, birini urmaly bolýar. Ýüzüne urmaň diýipdir. Ynsanyň ýüzüniň hormaty barda. Ynsanyň ýüzüniň hormaty bardyr. Ynsanyň ýüzüniň hormaty bardyr. Ogul gyzyň ýüzüne urmaly däldir. Içeriň ýüzüne urup bolmaz. Vuran bolsa Allaň huzurynda estagfirullah aýtsyn. Hudaýa ýalňyşdym bilmeýärdim diýsin. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Iza daraba ahadukum felyejtenibil wejhe. Siziň biriňiz. Kazyň emri bilen şeriatda urmaly wagtda ursa-da ýüzüne urmasyn diýipdir. Ýaňky aýdylan gürrüňler bir adamyň ýüzünde dil bar, diş bar, göz bar, gulak bar, magzy bar we boýundan ýokarda hormatlar kän. We onuň üstüne şerigat-da, ýagny Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam-da delil aýdypdyr, adamyň her kimiň ýüzünde Hezreti Adamyň ýüzüniň hormaty bar diýipdir. Emme başga azalar, arka, el, aýakda Hezreti Adamyň el ýanak bir el aýakda, emme şerigat munda Hezreti Adamyň-da hormaty bar diýip aýtmandyr. Bes. Bir wagtda urulmaly bolsa-da, ýüzüne urulmaly däldir. El-aýagyň-da meňzeşligi bar ýogsa hezreti Adama. Emma munda şerigat hezreti Adamyň-da hormaty, atamyz hezreti Adamyň hormaty el-aýakda-da bar diýip aýtmandyr. Päk owadan şerigatymyz ynsanyň ýüzünde her kim bolsun, hezreti Adam atamyzyň ýüzüniň hormaty bar diýipdir. Kana Aliýun il-Murtaza razyýallahu taala anh ýakul a'ti kulla uzwin hakkahu wettaqil wejhe. Rawahul Beýhaki. Hazreti Ali Murtaza razyýallahu anh bir adamy had bir adamy vurulmaly bolanda şerigatda vurýan adama aýdýanmyş, şuny palança vurarsyň diýýänmişdik. Emme el, aýak her uzusyny bir awundyr, emme kellesini, ýüzüni urma diýenmişdik. Ati kulle uzwin hakkahu. Uraňda pytyrtdy ur, her ýaňa ur, emme ýüzüne, kellesine urma diýen.